Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda COVID-19 keseliniň ýokdugyny resmi derejede aglan etdiler we pandemiýa bilen baglylykda dünýä ykdysadyýatyny dikeltmek üçin öz tejribelerini paýlaşmaga taýýarlyk bildirdiler. Resmiýetiň bu çykyşlary ilatyň tutulup, zor bilen karantina salynýan wagtyna we ýurdun toý bayramlaryna taýýarlanýan pursadyna gabat geldi. Eger de tasdiklanan ýekeje de ýagdaý bar bolsa, biz tizden tiz habar bererdik. Bütün dünýä saglyk guramasyna biziň borçnamalarymyzyň esasynda diýip Daşary işler ministri Reşet Meriýedow 22 aprelde briefingde Birleşen Milletler Guramasynyň resmiýetleri bilen bilelikden çykyşynda aýdypdyr. Bu arada Reuters we Al Jazeera habar agentlikleri habar berýärler. Biz hiç sady ýaşarmaýarys diýip Meriýedow nyktapdyr. Koronavirusyň bar bolmagyny ret edýän sandyjy dünýä ýurtlarynyň biri bolan Türkmenistan öz maglumatlarynyň hakykata gabat gelýändigini öňe sürýär. Şeýle-de şol briefingde çykyş eden Saglygy saklaýaş ministri Nur Muhammed Aman Nipezow ýurtda 30.000 testiň bardygyny we ýene 40.000 testiň orsetden Türkiýeden we Germaniýadan zakaz edilendigini ma'lum edipdir. Türkmen resmiýeti ýurtdaky karantin barada hem aýdypdyr. Onuň sözlerine görä karantin zonalarynda 151 adam galýar, olaryň köpüsi Türkmenistanyň raýatlary bolup, ýük ulag sürüji we gämi ekipajlarynyň agzalary bolup işleýärler. Şol bıraktyň özünde de Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary häzirki wagtda şäher ýaşaýjylarynyň saklanýanlygy we zor bilen karantina uğradylýanlygy barada habar berýärler. Ýa-ni ýakynda bolan wakalaryň biri Aşgabatyň etegindäki barlyk nokodunda ýüze çykypdyr. Gyzgyny tapylan ulag sürüji şol ýerde saklanyp çoğunludaky ýokunç keseller hastahanasyna karantina uğradylypdyr. Babarawyň garşysynda virus barlygyny geçirýän bir punkt bar. Ol köprüniň aşagynda ýerleşýär. Isyk howada we kulagyna ýük ýüklen sürüje agram düşüp, şol sürüjiniň barlygynda onuň gyzgyny 38 bolup çykdy. Ony destina çoğunludaky ýokunç keseller hastahanasyna 15 günlük karantina saldylar diýip Aşgabatdaky habarçylarymyzyň biri 23 aprelde habar berdi. Onuň sözlerine görä barlyg nokady Beherdenden Aşgabada barýan ýoluň ugrunda paýtagtda Babarap tarapyndan girilýän ýerde ýerleşýär. Bu ýerde prezidentiň çadyr dikdiler. Awtologlary ýol gözegçilik polisiýasy saklaýar. Yeňil ulag bolsa lukmanlar sürüjileri ulagyň içinde aýnasyndan barlaýarlar. Eger awtobus bolsa ähli ýolagçylar çykmaly we bir-birden çadyra girmeli, soňra çykyp ýene-de ulaga münmeli diýip habarçymyz aýdýar. Habarçylarymyz köp sanly barlyk nokotlarynyň çoğunludaky ýokunç keseller hatahanasynyň töwereginde ýerleşýänligini aýdýarlar. Köçäniň ugrunda 3 ýerde çadyr dikipdirler. İçinde ýol gözegçilik polisiýasy, lukmanlar, Milli Howpsuzlyk ministrliginiň we häkimligiň işgärleri bar. Awtologlary saklaýarlar, sürüjiniň we ýolagçylaryň gyzgynyny barlaýarlar diýip ýene bir habarçymyz 23 aprelde gurrun berdi.